Essalowmaleýkum Türkmenistanlylar Essalowmaleýkum dünýä türkmenleri. Men Hydyrow Kakamyrat Türkmenistanyň Halk Hereketiniň Türkmenistan Demokratik saýlawyň gurnalaryň biri. Eziz adamlar Türkmenistanlylar, ildeşler. Menki düýnki men düýnki wideomda aýtdym Žramflar şo Žadan Hramf muny spiskden öçürdiler diýip. Muňa subutnama bar diýip. Ýene bir subutnama. Düýnki Watan programmany görseňiz Siz özüňiz düşünersiňiz näme diýen. Bu şeýle bir näme diýen o Berdimuhamedow barada. Men şu güne çenli sen çekýäňmi, çekmeýäňmi diýip aýdyp ber bilemak. Ýöne indi sen näme çeken Gurbanguly? Näme çekýäň? Sen ho goý şu zatlaryň çekmegiňi. Sen bir mejlisiň ýygnagyna barýaň. O taýda wajyp meselesini çözmek gerek. Ä sen näme çykaryp otyrsyň? Düýn Alabaý edermenlik Alabaýyň medalyny Gadyrly ildeşler, türkmenistanlylar, indi bu şo derejä ýetdi. Alabaýa medal etdi. Indi şo medal bilenem türkmenleri sylag eder. Osaň kim bolýaňyz siz? Alabaý bolýaňyz. Türkmen bolmaýaňyz. Edermen alabaý bolýaňyz. Gurbanguly, men bilýän şo medaly çykarjagyň. Ýöne sen göz öňüňe getir. Birinji şu häzirki döwrebap diýeňmi, döwrebap däl, sen çykaryň däp-dessurlaryň. Birinji şo medal saňa berilýär. Seni nädip olsaň o milli lider diýip aýdyp bolana saňa. Bikanun prezidendem bärde dursun. Sen edermen alabaý bolup çykarsyň-a. Sen şo zatlary bilýäňmi? Ýöne ikinji medaly hakyky seň alabaýyň Şatlyk Şyhyýewa ber o, žertwa aborta. O hakyky sen üçin şu syrtyny ýyrtyp işläp otyr. Ýöne oň kellesinde beýni ýokdugyny bildirip otyr-a. Meň agamdan interwýu alanda, agam meň dile çeper. Daşoguzda dogulandygyny bilýär, görünip dur. Ol aýdýar, meň işim ýok bolsa-da biz gowy ýaşaýas diýýär. Meň 32 sany mellegi, sotik mellegim bar. O taýda şaly eken, bugdaý eken. Soňky bäş ýylyň içinde şaly eker ýaly Daşoguzda suw barmy? Ýene şo ýerde meň agam bu şatlygyňa žertwa bor. Syrtyna iki gezek barmak çykaryp sokdy. Şatlyk, täzeden baryp ýügräý meň agam öýüne. Täzeden interwýu ýazyp alaý. Aý sen gowusy bara başgalardan neme interwýu al meň tohum tijiden. Köpüsi beýle dile çeper däl meň agam ýaly. O meň agam bara şu bäş sagatlap dynman gepläp bilýä adamlary güýmäp. Sen oň bilen deň bolup bilmersiň. Indi adamlar türkmenistanlylar. Bu çykyp Berdimuhamedow düýn çykyp derman senagatyn barada söhbetleşik geçirdi. Eý Berdimuhamedow Gurbanguly sen halky haçan aldamagyňy goýýaň? Men ine koronawirusyň iň agyr formasyndan keselläp geçdim. Seň boýun köküň çykararmy adamlary? Seň boýun köküň çykarmaýar. O taýda ine mende steroid, antibiotik, osaň iskusstweniý wentilýasiýa lýogkiý 5 günläp günde men gur derman 28 24 sany derman içedim. Ondan başga Her üç sagatdan damaryma antibiotik urýarlar. Ondanam başga garnyma-da her üç sagatdan antibiotik urýarlar. Sen halky näme aldap otyrsyň? Boýun köki çykyp otyrmy saňa? Kömek eder diýeňmi? Ýa başga zat edýäňmi? How, türkmen ilimiz, türkmen halkymyz bu sizi öldürip otyr-a. Maňa gelen çeşmeler boýunça diňe Ahalda, indi Ahalda gelin-gyzlaryň şu öňki ýylyň, öňki ýyl däl, şu ýylyň hasabyna iki sany gelin-gyz dogupdyr. Ikiji sany. Haçan boldy soňky 28 ýylyň ýylyň içinde bir aýda iki, iki sany çaga dogulýarmyş. Günde, günde men akuşer-ginekologyň çagasy. Meň ejem pahyr. Ýatan ýeri wagty bolsun. Günde Daşoguz welaýatynda günde 15 sany çaga dogulýardy. Ahalda, Ahalda, Aşgabatda gürrüň ýok, Ahalyň naseleniýesi plotno, Aşgabat bilen plotno. Olarda 15 däl, 30 sany çaga dogulmaly roddomda. Men ýadymda bar, Krasny Krestiň glawwrajy Hanamowa bardy. Şeýle bir güýkçi, ökde Hanamowlaryň gelni, ökde glawwraçdy şo. Şo şeýle bir çagalar üçin ýüwürýärdi. Şodan nemesini almak üçin. Çaga dogduryp, dogduryp, şolar ejeleri, ejeleri şo taý dogup nemeden. Şu şeýle bir dowolny bolup gidýärdi şo Hanamowadan. Ondan başga Semaşkada näçe neme roddomda Semaşkaňam roddomy bardy. Ýöne şu aýyň içinde iki sany çaga doguldy türkmenistanlylar. Siz bir zatlar oýlanyşdyrmaýamy? Gelinler sahraneniýe ýatyrlar, olar çagalaryny saklap bilenaklar. Sahraneniýede ýitirip otyrlar çagalar. Dogtorlar elini göterip otyr. Näme üçin? Sebäbi derman ýok. Dermanlary ogurlap nirä sokanlaryny bilmeýärler. Býudjet, indi siz ünüs beriň türkmenistanlylar, türkmen ili. Bu döwlet ýykyljagyny belli. Men size 100% garantiýa. Näme? Maňa 3 sany subutnama bar. Birinjiden, halk indi Hudaý ýaly seredenak bu Gurbanguly Berdimuhamedow. Şe gördi bu nähili samsykly saňsardygyny. Hakyky boş kelle guş kelle bu. Muny. Gözüňiz açyldy. Ikinji, koronawirus. Koronawirus Türkmenistany gyryp otyr. Diňe öňki ýylyň içinde 60 müň sany 60 müň gowrak adam öldi. Bu iň uly zat bu Türkmenistanda. Türkmenistanyň tebigy baýlygyndan iň uly baýlyk halk. Bu halky gyryp otyr. Üçünjidenem, üçünji subutnama, Türkmenistanyň gaznasyna bar pul uglewodoroddan gelýär. Uglewodorod diýende nebit gazdan. Dünýä boýunça häzir indi Ýewropa, Angliýa karantinde. Karantin ýewro iň uly alyjy gaz neft Ýewropa. Ýewropa iň uly alyjy diýende, bu Hytaýdanam alýar, başga ýerdenem alýar, şeýle söwda gidýär. Ýöne karantin döwründe ýatanda hiç zat işlemeýär. Uglewodorodyň şo nemeler, neft-gaz gerek däl. Gerek däl diýense, Hytaý öň üçden ikisini peseltdi almaga. Gur bir bölegini alýar. Şo bir bölegini üçin bular şo kredidi puly diýip kredit şo truba guran üçin ýapýar, pul gelmeýär, bermeýärler. Türkmenistana pul gelmeýär. Şoň üçin bu Osman Omary satdy-da. Gizlin. Ýöne satany bir tarap, bu jüýsüne urdy ahyry. Jüýsüne urdy bu pullary. Halka çalan-a. Şoň üçin men aýdýan türkmenistanlylar, Gurbanguly sen bize diri gerek. Sen indikide şu mejlisiň toparyna baranda oýlanyşyp bar, çekme. Ondan soň çykyp çekiber. Ýöne haçan, haçan senden sorag, sen ykdysadyýet bilen meşgullanarsyň? Haçan türkmen halkynyň ýagdaýyny gowulandyrarsyň? Saňa sorag. Indi Türkmenistan ildeşler gadyrly ildeşler. Ýene bir gezek size aýdýan. Şu MHM-iň işgärleri peşşap kezzaplaryň öýlerine baryp bolmasa trafaret ediň alabaýyň trafaredini şony goýup çyzyp gaýdyň. Bu podsudny iş däl. Ýöne halk bilsin näle peşşap kezzaplar dygyny. Men indiki bir peredaçam goýaryn bu MHM başyn MHM barada. Ýöne sizden uly haýyş. Ejeler! Ejeler size haýyş. Siz öýüň saklap otyr oturanlaryň siz öýi saklaň saklaýaňyz. Lýuboý öýde ejeler saklaýar. Siz şo öýüň köki düýbi diýseňem bolýar. Sizden hemme zat çözgüt gidýär. Siz öz adamlaryňyzy, ogullaryňyzy ruh beriň, ýüreklendiriň. Şo zatlary etse, şu MHM işgärlerini öýlerini çyzyp geçiň, şolar bir halkdan gorksun. Bolmasa bular özüni kim diýip oýlaýarlar, reket ýaly hemmesine baryp muňa neme edip, ona neme edip. Welaýatlara aýratyn ýüzlenýän. Şu Gökdepeden gelen başlyklaryň öýlerini sizem şo çyzyň, znak ediň. Wapşe şolary sabotaž ediň. Gündiz neme etseňiz, gijesine öýlerine bir gorkuzan ýaly bir zatly ediň. Şu gorkmaň. Şolary, şolary, şu olar gorkar ýaly ediň, adamlar. Sag boluň adamlar. Ýene bir gezek sizi gutlasym gelýär. Şu saňsarlygy bilen Berdimuhamediň Alabaý edermenlik medaly bilen. Sag boluň.